Hormatly ahun ulama agalarymyz, baryňyza jan saglyk hem-de agzybirlik arzuw etmek bilen, inşallah şu gün şeýle bir mukaddes ýerde ynha tüweleme birnäçe mowzular ugrundaki öz bir-birimiz barymyz bir musulman, barymyz bir Alla ýa bir Kuran diýip ýörenimizden aramyzda birnäçe owunt-dowunt bir gürrüňler bar. Şu gürrüňleri açyklamak üçin ýagşy niýet bilen şeýle agzybirlik bilen iki tarapa gelip ynha şuny gozgajak bolýaňyz. Men gaty begenýärin. Inşallah şu oturyşyklar meň nazaryma käriräk bolsa gowy. Käriräk bolsa inşallah belkem beýleki garaçy doganlarymyzda siziň aljak netijeleriňizden belkem haýyrlanyp inşallah günbe-gün abatlyga, agzybirlige şeýle bir ynha wähdete ýoly düşsün. Ýöne birnäçe tabşyryklar ilki bilen inşallah men iki sany sagat taýmer aldym. Her gaýsyňyzyň keplejek dagygalary siz kepläňizde şu guruljak, bula keplände bula, dermejmu keplejek kepiňiz ikiňiziňki deň bolmaly. Hamana sen şu sapar üç dagygada gutardyň, aýby ýok. Gutardyň tamam. Bula keplände maňa dagyga berýän bu on dagygada, ýa bäş dagyga. Äbela ýöne bir mezende sagady özüňiz maslahatlaşyň. Her bir soraga ýa bir jogap bermäge näçe dagyga mezende gerek? Bäş dagyga känmi, azmy, bir mezenderäk ediňki, şo mezenderäkde daga indi siziňki boldy, siz gepläň, indikiň galanyny edama beriň diýip neme eder ýaly. Ony bir mugaddemeden azajyk özüňiz häzirlikde şeýle ýönekeý bir gürrüň ediň, her haýsyňyz näçe dagyga, her tarapdan näçe adam keplemeli, kim keplemeli, onsoňam ýaňky wagt, ýaňky aýdan ahyrda, Meselem, bala 35 dagyga kepläpdir, siz 28 dagyga kepläpsiňiz. Ýedi dagyga pursatyňyzda siz açyklap, näme aýtjak bolsaňyz aýdybermeli, zahyra wagtyňyz bar. Ýa bular-da şeýle, beräks. Iki tarapda şeýle, sagadyňyz üç sagat siz kepleseňiz, üç sagatda bula keplemeli, şuňa hökmän razy boluň. Onsoňam şol bäş dagyga ýa üç dagyga näçe bolsun, muny özüňiz bir açyklaň, aýdyň maňa. Nähili bolsa men şol dagygada Hajy-ahun wagtyňyz boldy, jogap bolsa aýdyň. Wagtyňyz boldy, jogabyňyzy aýdyň. Şeýleräge ine alyp baraýlyň. Bir tabşyrgyň biri şi, dagygany şi özüňiz elam edersiňiz. Onsoň her tarapdan kim kepleýär, näçe adam kepleýär, muny-da bir bilsek gowy. Her bir adam gapdalyna öz bilýänini aýtjak bolup böküp oturmasyn. Bir bir näzme jelese kän gelşenok-da. Bir nefer namaýanda ýöne aýdyň, ýazyň, diýdäň beriň, defaýatyňyzy ediň. Meselem, mustenedit zatda kömekleşiň. O kitaby agtaryň, bu kitaby agtaryň, ine, bu sada beý diýipdir diýseň kömekleşseň, ýazsaň beriberiň namaýyndaňyza bir meň nazaryma, ýene özüňiz bilýäňiz. Ot bir halat her tarapdan näzm bilen bir adam iki adam keplese meň nazaryma gowy. Onsoň biri kepläp otyrka, muň gapdalyna çykyp, o gürrüň gutarmaka şeýle şeýle, palan palan diýip aýtmaga-da hiç haýsyňyzyň haky ýok, gaýrat ediň. Ýagny hökmän hormatymyzy saklaýlyň, her haýsymyzyň öz wagtymyz özümize berlen wagtda keplesek inşallah şu öz ýerli bolar. Hop, bu şilimizde hökmän inşallah söndüreýliň ýa biselada goýaýlyň. Ýagny hiç arada bir däne guşy deň gelip, oňa jogap berjek bolup syrdyşyp durmaýlyň. Eger wagany zerur bolsa, paýam bilen men jelesede oturyn, bir zat. Hop, oň yzyndan ýaňky näme ugurda gürrüň etjegiňizi ýönekeý häzir resmileşmäkä, inşallah bir bärde men bir azajyk açyklap bileýin. Onsoň meň hiç bu ugurda tahassusy size Gatyýet bermäge hikimem ýok, ýagdaýym ýok, diňe siziň ýaňky alyp barýan gürrüňleriňizi müdiriýet etmeden düşürin. Meselem, siziň palança wagtyňyz boldy, siziňki palan boldy. Hatda men özüme jüret bermeýän size sorag-da bereýin. Şol özüňiz ussat, özüňiz alym, özüňiz inşallah oturyşarsyňyz. Ýöne agzybirlik bilen bagan agzybirligimizi hifz edeýliň. Bir wagt jedala urup, jedelleşip, ýene bir zat edip, eýdip, beýdip, bir jelesäň näzmini-de bähem degirmäýliň. Heý, göre aramyýet bilen, mustenet, kitap bilen inşallah Aýdyp açyklaýlyň onsoň inşallah milletiň özi gazawet eder milletiň özi räý berer inşallah film alyp otyňyz indi bilmeýän millete ýaýradarsyňyzmy ýaýratmarsyňyzmy nähili bolsa soňra şu gürrüňleriňiz hatda şu bir taryhda säp birje nusgada galsa taryhda säp bolup galjak şaýat 50 ýyldan soňra Şuň üstünde berresi bolup palan wagt oturypdyrlar, şu ugurda tapapuga gelipdirler, elleri agyrmasyn, Alla ýalkasyn diýip, siziň yzyňyzdan doga edipdirler. Şoňa görä enşalla biz hökmän ýaky jedelli gürrüňlerden el çekeýliň, agzybirlik bilen biri-birimizi hormat bilen gowja edip mustenet etap bilen arameş bilen enşalla kepleşip bir netije aljak bolaýlyň. Belkem enşalla şu oturyşyklar dowam tapsyn hem-de şeýle bir bähbitli we bereketli inşallah oturyşyk bolsun. Indi näme mowzuda gürrüň etjegiňizi men bir bilsem gowy ýöne. Indi. Ha onça wagtyny bellesek, Ahmet ahun nefere 5 daga bolsa bolarmy? 5 daga bolar. Beter uzaga çekse-de uzaga çekjek-dä. 5 daga. 5 dagyga bolsa, 5 dagygaň özi kän zatdyr. Kän zatda. Ony bir wagtda bir. Şahyr uzak goşgusyny okyp bilýär 5 dagygada. Men özüm şahyr kän çykyş etýän. Hop, ondan başga näme aýtmaly gürrüňe? Başga belli etmeli zat mowzu da indi. Mowzu Ha berekella. Näçe nefer keplejek? Bizden bir nefer, bir nefer, bir men bar. Senden de bir sen, bir siz dämi? Ha bir nefer keplär. Berekella. Şo gawda bir nefer keplesin, eger ehýanan Berekella. Aýdarsyň hawa. Berekella. Şu forum gawrak bolar. Ondan tada Ahmet ahun täzeme. Bir wagt ehýanan bir mesele nime tamam bolsa, ýaňky aýdyşyň ýaly wagt edama tapýar. Bäş dagydan bir muga ehýanan bir Edama ahyrynda tapýar. Bäş dagyda ýöne şu tada gutarýar. Indi bäş dagyň bir 20 saniýe, 10 saniýe o gutarmaka ýan hamana indi men aýtjak bolup dupdum diýmäki oňa o zatlara bir rugsat bar. Ol bolandan soňra ýene tahammül ediň. Indiki gün öz dagygaňyzda ýatdan şetýäň, edabasyny beriberiň-de. Heli hamana bir gürrüň aýtjak bolupdyň-da, indi tökedip barýaň, bäş daga dolupdyr-da, indi alty dagyga tökenjek şi. Muň bir muşkili ýok-da. Ha, bir daga. Mowzugy ýagny kamyllamadan şu işgali ýok. Ýene öz wagtynda mesele bolýar. Ýöne öz wagtynda. Siz şu wagt şu saat alty eder gepläpsiňiz, işgali ýok, indikide dört daga geplärsiňiz. Şijirräk şijirräk inşallah garaz bir gowy edip alyp baraýlyň inşallah. Ýok. Mowzugy jelese näme boldy? Keramat öwlüýa. He? Keramat öwlüýa. Keramat öwlüýa mujize. Şeýlemi? Keramat öwlüýa da. Keramat öwlüýa. Hop. Kilensi ýaňky bir agyde ol ferge Ol inşallah ahyrda gürrüňdeş bolar. Zikrinni. Bolar. Ahyrda inşallah, ahyr jelesede. Ha. Ikilenjisi şu hakykat tasawwuf. Hakykat he? Tasawwuf. Ýazypdyr kitabyny. Defter tuwma şunu. Hop boldy. Menden de bir ejaza senden tagaza etýän. Mowzuny açyklaýyn-da bir mudar. Iki mowzuň hakynda gürrüň beriljekde. Häzir ýöne mubtedi öz aramyzyň bir muşkil ýok. Şu gürrüň aýdyber. Häzir tagada gireňiz hawa. Iki gürrüň da mojize bilen keramatyň gürrüňi. Aýaç mojize ygtyýarymy, keramat ygtyýarymy? Arada hiç kim ne mojizä müňkür, ne keramata müňkür. Muttafak, muny nauzubilla muny inkar eden adam oňa ke ýüzde-ýüz kafir diýmeli bolýar. Muň muttafaklygyna hiç bir müşkil ýok. Ýöne mowzugy bäs şuň üstündeki aýaçy keramat ygtyýarymy, mojize ygtyýarymy? Bu bir mowzuk. Ikilenjiden-de gürrüň şuň üstüne ke sofuçylyk Sofuçylyk şerigatyň öz ahkamatynyň içinden ulamala Nebi Aleyhisselatü bir wezipesi edip goýupdyrlar. We yuzekkihim tezkiye etmeklik Pygamber Aleyhisselam dördünji wezipesiniň biri. Dört wezipesi bar. Kema erselna fikum rasulan minkum yetlu aleykum ayatihi Kurany okyp bermeklik. We yuallimumul kitab şu Kurany tefsir edip açyklamaklyk. Wel hikmet ahadis aýtmaklyk. We ýuzekkihim. Nire branca okundy? Wagty ýok diýilmedi, nire? Tezkiye etmeklik. O hem şi sofçylyga-da hiç kim münkürçiligi ýok. Biziň de adymyz sofi. Bilýän. Wagty. Bilýän wagty. Açyklaýly bunu. Şon bar bir gürrüň bar da Ahmet ahun. Biz başlamda şonu aýtsak hem. Ýa bolýa men onça niýetime görä hak edeýin. Soram sen aýda. Şon umum berdim men gulak aşakda. Şoňa görä men açyklajak bolýan. Hiç kimiň tasawwufa inkary ýok. Biziň-de adymyz Sofi, pire gol beren adam, pirimiz ba. Habarlaşýas, daş ýol, wagt-wagt elimiz ýetse gitýäs, bolsa deň urýas, elimizden gelse name ýazýas. Muňa-da hiç kimiň mümkinçiligi ýok. Ýöne gürrüň şu arada şu sofçylykda bir sürü amallar bar. Raks diýilýär, sema diýilýär, gena diýilýär. Şolaň hakynda. Resmi we nimede gürrüň Ha, bolýar inşallah. Başga Ajabym sen aýtjak gürrüň bolsa bärde mukaddemeden häzir başlamakaň aýtjak gürrüň bolsa senden Ýokmy? Hop, ýok bolsa onda Bismillahirrahmanirrahim. Başla. Men bir mukaddemeden aýtjak gürrüňim bar. Wagt hakän elhamdülillah. 5 ila 10 dagy men wagt isleýän. Bir aýtjak gürrüňim bar. Näme bar? Ýok, näme mana Ýok, şu gürrüň içinde özi. Şundan bizi saňa müňkür diýmeýär ki, şu gürrüň sen Ýok, men zor bu gürrüň däl. Başga bir sürü gürrüňler bar. Çünki. Filmberdary Ýok, bolupdy bu zatda bolmaýar. elhamdülillah. Sen menden suistifade etmek bolýar. Sen bu zatda goý gürrüň biz bir mowzu. Sen mowzu gelip şu mowzudan üçin gürrüň etmem. Sen wagyz nesihatyny eşitmän gelme ki kitap. Başlady ha göze ýene başlady ha bahsiňi başlady. Aşyr däde, o-da şu gürrüň bähse degişikli gürrüň däl. Ýok bähsi sen bir özüň märefi etjek bolýaň. Näme manyda ki sen bir suistifade jelese özüň märefi etjek. Ýok beýle däl. Men zorum o däl. Kitap ýapsyn ki başlaýly jogap ber-de. Ýok men zorum o däl. Siz maňa bar bir 5 dagy wagt beriň, meň bir aýtjak gürrüňlem bar. Bir wagt-a giň, siz näme Aýtjak darlyk gürrüňleňi sen şaýyl etmeli men. Öz wagtyndan bar, bagyşla. Şu wagty mundan bu ýana her kim istifade öz wagtyndan istifade etmeli. Bu näme manasy bar? Bolýar, maslahatyňyz şo bolsa men maslahatdan çykan däl. Şem bolsa aýdar. Onda inşallah bernama şu pursatda başlajak. Ýöne öwünçä kim başlamaly, kim başlamaly däl, muňa näme etsek gowy? Aman gadyma haýselim diýerdi, bir zat diýerdiler. Ýok, o-da haýselimden bally aşyp. Bu bir ýa kitap ýazypdyr. Hawa. Şu kitaba kitap ýazdy, kitabyň içinde bir müntem muşkiller bar, biziň nazarymy iratlary bar, şu irata baý jogap bermeli. Ýok, bilýän. Indi o kitapdan bolar ýa bir zatdan ýa beýleki kitap ýazanlaryň üstünde siz bäşiňiz agtararsyňyz, gürrüň edersiňiz, mysal gurup özüňize senet neme edersiňiz, o öz jaýynda. Ýöne gürrüňi öwünçä kim başlamaly? Edalat bilen men şony neme etjek bolýan. Hamana. Biz gelipdir sürmamy, şu etiraz etýäşiň ýazan kitabyny okap, biz başlamaly, bir iki kitap ýazypdyr-ä. Indi. Muddai. Şunuň iddiasy bu, biz başlamaşda şu biz şu kitabyň bir müddet iratymyz bar, şu irata gelip jogap bersinler. Bismillah şu bir başlamaly, ne onuň ümeti ýok. Indi maslahat, fark etmeýär, men nähili maslahat bar hocam. Bolar muşkil ýok. Kefeden düşünmer ýany kebaýdyma kimi? Ýok. Näme diýilek beýle kiçik böyle maslahat orada maslahat diýýär. Iki şahyr goşgy okajak bolanda ikisi-de deň şahyr ikisiniň-de özüne imesi bar. Şonda diýýär kim okajak? Hemişe biziň bir wagtda imämiz. Ýok. Oturşyň gürrüňi özi şundan çürimde. Bir derhast etdik bir oturşaýyl diýipdim. Kitap ýazsa bir derhal biz iratnama bar şoňa jogap berip oturşaýyl derhast etdik. Hä derhast Biz, biz başlamaly bolýas senem. Hop, onda Bismillahirrahmanirrahim inhä Akmadaky Tahyr Tana şeýle şi mowzuwaty keramet we mojizeden şuny gürrüňini başlaýar. Men gürrüň Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah nahmedu we nusalli ala rasulil kerim. Seni Amanullah Ýolma kitabynda Mesail-i Muhimme Etiqad we Fıkhi az Didgah Ehl-i Sünnet diýen kitabynda safe çarsa se çarda İhtiyar-ı Nevuden keramet we hukm-ı munkar annim. Ya ondan öň çärekde istidlal az keramet bara isbat nida gaýrullah diýip safe çarsa da biz sünada aýypsyň همونطور که انبیا در ظاهر کردن معجزه از خود قدرتی ندارند اولیاء الله نیز هیچ گونه اختیار در ظاهر کردن آن ندارند Pes اولیاء الله seň aýtşyň görä hiç gune ihtiyary ýok, gudraty ýok keramat özüni görkezmeklige. Şeýlemi? Hawa şeýle. Hiç gune ihtiyary ýok. Hawa. Bu oňda hukmy munkar an diýip bir ibara getiripsiň. Keşf-ü Nur an Ashabil Kubur Abdulgani Nablusyňkydan ki her kim keramat ihtiyar keramat görkezmek ihtiyary diýip etikat etse şu adam kafir bolar diýipsiň. Kafir bolýar lefz aýtmadym. Gözle dur indi. Okyp ber indi. Aýdar. Az Pes u binaberin çe der ilm tevhid az din xaric şude است diýip. Az din xaric şude است. Pes ihtiyar newden hukm munkara annydyr man bir adam öwliýa Allah keramat köküm ihtiyar baýsa dinden çykaýypsyn. Kelime kafir ýöne dinden çykaýypsyn. Berekella. Kafir diýmedim. Ýani ikisi bir manyda. Ha bir many. Pes adam adam dinden çykýar. Berekella. Dinden çykanda hukm küfrüň üstüne gelýär o bir jaýynda. Hukm küfr üstüne gelse bu adam helide talak bolýar ana wahatda. Çün eden amaly hasan hemmesi batyl bolýar. Helideki derece şun talak bolýar dubara eger iman öwrüse özi tecdid nikah etmeli ikiden şahidiň huzuryn. Tekyky hukumalar şoňa fukahalar şoňa nezer berýär. Hop indi biziň durmamyz seň şu aýdýan kefiňe etirazymyz şu ki meselen keramat öwliýa hiç güne ihtiýary ýok diýen gürrüň biziň etirazymyz bar şuňa. Ha. Çün näme? Keramat öwliýa ba'zan ihtiýary bar. Hemişe ihtiýary ýokdy dä, hemişe ihtiýary bardy dä diýip bolmaýar. Pes mutlaka bir adam ihtiýary bar ise oňa kafir bolýar diýmekdir mami. Indi biziň şu aý okujak delillerdir mami bir dogry zat bolup çykmaýar. Hemçinan ki Bab-ı Keramat Evliya Risale-i Kuşeyriye sefeye 678 ila 79. Şu mübarek Ustad Abulgasym Kuşeýri Risale Kuşeýriň özüni getirip kitap men ýazdym. Onun üçin özüni ibaratyny okaýsyn, öz ibaratyny şeýle okaýyn meselem. Sisadu haftadu haşt. Aýdýar ki Wal keramet fi'lun la muhalatul muhtasan. Bir muhtas täze tapylan bir fi'l. Şun bir gadym bolsa bir ahad nasa has bolmaly. We hu naqil adet keramet emr adet bolýan zat. We tahsulu fi zaman teklif we tazharu ala yed ala abdin tahsisen lahu tawdin. Bir adamyň benden eline zahir bolýar, şu adamyň şahsyýetini, fazylatyny bir has etjek bolup beýleki adam imtiýaz berjek bolup, şoň eline bir keramet görkezilýär. We kad tahsulu bi ihtiyarihi we duaihi. Gaha şu keramet şu sahabe weliň ihtiyary bilen we duasy bilen bolýar. We kad la tahsul lehu gaha şu ihtiyar edende dua edende bolmaýar diýýär. We kad tekunu bi gaýri ihtiyari fi ba'dil awkat. Bäzi wagtda bidun ihtiyar da şu keramet şoň elinden görünýär. 4 dagyga bolup barýar. Bes welew welem yu'mer 5 dagyga bir az Birje pesinde şu barat Abdülgani ýaňky Risale Kuşeýridedir, mam şu baraty okydyk. Ki şunda meselen näme bolýar keramet maňa ihtiyar edene kad tahsyly bi ihtiyar we duahi we kad la tahsyly we kad tugun bi gayr ihtiyar edene. Om Risale Kuşeýriýede Ebul Gasym Kuşeýri Imam e, Ibn Abidin rahmetullahi raddal durrul muhtar we raddal muhtardyr mami şu şahsy Ulukan şahsy diýip aýdylýar. El hafiz, el mufassir, el fakih, el nahwi, el lagawi, el edib, el katib, el kuşir, el şeja, el battal. Lem yure misle nefsihi we la ra'a ra'un mislehu we ennehu el cemle enwar mahasin diýip durmam şu şahsyýeti ulukan öwýärler. 30 saniýe wagtyňyz bar. Beş bir deýlik bir delilimiz kän ala maňa jogap berer dedim. Bir delilimiz şu ki imam e, Ebul Kasym Kuşeyri Risale Kuşeyri diýär. Çün bir mesele fıkhi de mesele itikadi de Mundadyr mami falan mezhep falan mezhep bolmaly gürrüň ýok bir fıkhi meselede itikadi mesele. Şu mübarekdir mami bir delil maşi ýöne delilinde kän indi sen şu delili näme diýeň mesela? Hawa. Wagt gutardy. Ajabym başlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şu, şu delile cevap ber. Çünki sen delil okuyupsyň, eger oňa men cevap bererin, sen şu delile cevap ber näme diýeň şuňa? İmam Kuşeýri Nahmeduhu ve nusalli ala Resulil Kerim. Musulman doganlarym şu gün üýşdük inşallah taala ştada oturyşmakçy. Maksat-da birini adyny abraýyny alyp ýa bir zat edip hiç bir maksat ýok. Maksat näme şi Hanefi mezhebi biziň hemmejigiň edamyz şi. Hanefi mezhebiň içinde näme dogry näme egri şony belli etmeli. Uly il türkmen sährada Haka ýetjek bolsaň şu günki gün tagsyrlaň üstünden ýetip bolmandy. Şol her gapdalda bir tagsyr bar. O muň aýdanyny kabul edenak, o-da muň aýdanyny kabul edenak. Hiç bir gaýsyna bir ehtiramy maksadymyz ýok. Ýöne şu arada şu Hanefi mezhebe görä şuny düşünmeli boldy. Tagsyrlaň aýtýanynyň özi yhtylaf bolupdy. Bir toparda Amanullah ahun şeý diýýär diýip meň ýüzüme çykyp geldi. Bu-da görseň olaňka ters gelipdi. Meçe gorýanym ýegane ýol eke biz şu mantagada Hanefi mezhebiň rajyh kowluna görä amal etmeklik, etigat tutunmaklyk. Gürrüň şoň üstüne. Eger şony gözüň astyna alsak, onda inşallah taala başga hiç bir müşkil ýok. Hormatly Akmad ahun, meň nazarymda bäs bir zat çaşdy. Näme diýip? Şoňki mu'jize asl, keramat fer mu'jize. Inelekem, öňçe biz mu'jizäň üstünde gürrüň etmek bolýar, şoňa. Öňçe mu'jizäniň ygtyýarylygyny sabyt edeýli. Keramatyň öz gürrüň hotba-hot, Ýani sabyt bolýar ygtyýarylygy. Hiç ehtiýaj ýok bu keramat hakynda gürrüň edil. Men oça wada Çünki gelipdir men kitabyň üstünde gürrüň edilmeklik. Men aýdan kelimde awwal enbiýa der zahir kedeni mujize. Ondan soňra öwliýaň da gudraty ýok diýip aýtdym. Pes halyki men kitabyň hakynda gürrüň etmene gelinipdir. Biz oça mujizäni gürrüň edeýli. Onuň ştada wada men okyp bereýin. Mujize bilen keramatyň birçe parhy bar. O-da näme? Mujize sadyr bolýan adam wujudynda iddaýy nübüwweti bar. Weli ki wujudyndan keramat sadyr edilipdir. Onuň ygtyýamy iddaýy nübüwweti ýok. Tenha şu farky bar, başga farky ýok. Okyp beren o-da. Fetawa Hadisiýe Ibn Hajar rahmetullah aleýhiň ýazan kitaby. Ennel keramete wel mu'jize leýse beýnehuma farkun. Ikisiniň arasynda hiç bir parhy ýok. Illa wuku'ul mu'jize ala hasbi da'wan nubuwwe. Mu'jize iki balahyň biriniň wujudyndan zahyr bolýar. Ola men pygambar diýip du. Wal kerametu dune iddiaýyn nubuwwe. Ol keramat näme? Iddiaýy nubuwwet ýok. Oň-da wujudyndan bir geň iş sadyr bolýar. Wal imam Ebu Hamid al-Gazali fe innehu şerata fi tesmitil harik mu'jizeten iqtiranuhu bi da'wan nubuwwe. Faqtadi ennehu la farka beýneha, eý beýnel mu'jize. we beýnel kerame illa zalik. Fakat şuň ýekeje şu farky bar. O zaman taýdan on inşallah seň gürrüň inşallah jaýynda men jogabyny bereýin. Ýöne onça şuň üstünde gürrüň etmek bolýar. Kim mujize ygtyýarymy ygtyýary däl. Men başga etjek gürrüňim ýok. Üç dagyga ýeter ýetmez boldy. Sen durmam eger tenha mu'jizeden gürrüň eden bolsaň, pes näme isep ta titr urup getiri getilýän kim ihtiýar naweden keramat we hukmu munkiran diýip getirýär. Ihtiýar naweden mu'jize hukmu munkiran diýdi. Pesen keramatyň üstünde gürrüň etýän. Çün pata durmam istedlal az keramat bere isbat nida gaýrullah diýipsiň. Çün merdüm nida gaýrullah diýip, çün keramaty Ihtiýary keramata etikat etýärler, o nida gaýrullah diýip, biz keramatdan meň dadyma ýetişer diýipdir, mamam şony şu zady getiripsiň ki, nida gaýrullah hiç güne ihtiýary ýok diýip getiripsiň. Şu wagtky enbiýa ýok ki. Şu wagtky öwlüýalar bar, şu öwlüýalardan keramat sadyr bolýar ýa bolmaýar. Biz sen indir mamam şoň üstüne dur, sen gürrüň keramat öwlüýany nef edipsiň. Ki keramat öwlüýany ihtiýary ýok hiç güne keramat diýip şony nef edipsiň. Indi men dur mamy keramat Bazen ihtiýary bar diýip ýaňkyda ýaňky muratda meselem Risale Ebul Kasym Kuşeýriden getirdim. Indi ýene durmamy keramat ihtiýar Imam Rabbani Kuddussyro şundan getirýän. Ýöne durmamy şu Imam Rabbani şu kefini aýtmagym üçin senden bir soalym bar. Erade bilen gudur ihtiýaryň farky barmy? Erade bilen ihtiýaryň farky barmy ikisiniň? Erade bilen ihtiýaryň farky ýok. Farky ýok. Hal Imam Rabbani näme diýýär? Indi Jamy Keramat Öwledi getiripdir. Wa'lem enneni kema uridul uruj ýeteyesseru li we rubbama yaka min gaýri ma aksudu. Jamy Keramat jildi safhe 555 Ahyry mektuby defteri ýekum safhe 5-de şuda aýdýar ki her ga miha ben aýtalla subhanahu uruj waqi mişewed. We der bazi awqat bihas hem waqi mişewed. Ben her açsa men irade wagtymda men uruj waqi bolýar. Uruj durman bilýänsiň özüňden sofy diýip özüň aýtýaň. Uruj bilýän kim mafok arşy azyma çykmaklyk uruj diýilýän. Uruj ruhany mafok arşy azym. Kim başarýar şuny? Äýni keramatyň öz tärifi şi. Çünki keramat diýen emr harykul adat. Bir adada ters bolan iş. Hiç bir ulamalar aýdyp bilmedi ki men halan wagtym uruj edip bilýän diýip. Biz şu taý Imam Rabbani aýtdy men her haçan erada eden wagtymda Ihtiýar eden wagtymda oruç maňa muýesser bolýar diýip aýdyp otyr. Bu bäzi ewkatda maňa bihas-da bolýar, biihtiýar-da bolýar diýýär. Pes, ýene bir de Imam Rabbani ýene bir kefinde şey Ýusuf Nebhani Jamy Keramat Öwlüýä düşeni getirýär. Bir gün 10 nefer Imam Rabbaniň müritlerinden iftara dawet etdi. 10 nefer. Ana wagtda. Onsuny da men bararyn diýip jogap berýär. Ana wagtda. Biz şo orundadyr mami meselem saat şişde iftar bolýan bolsa on ýerde şu şahsyýet görünýär bar iftar edýär iýýär içýär gaýtýar. Şi keramat däde näme şi? Şu taýda jogap berip otyr men barjak diýýär. Hemmeden jogap musbet berýär. Ygtyýary ýok bolsa näde jogap musbet bermez şolar ki men baraýyn sen öýüňe iftar edeýin hemmesinden baryp iftar et-de gaýt gaýtýar. Bir bir.